أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allah'ın tebarek ve taala mübarek ayda, mübarek bir gün mescide gelip ibadet diýip, wagyz diýip gelipsiňiz. Allah tebarek ve taala her bir äden gadamlaryňyzy, ädimleriňizi sogapdan aýlandyryp, kyýamat mahşer gününde-de rahmeti bilen razy bolup, Serwer kainat, Serdar alem ol Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ymmatyndan edip, onuň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. We juma gelibilmeýän doganlarymyz merid bolsalar Şafi ady bilen şifaýy azym berip, daşda bolsalar-da olara-da Allah Tagalanyň özi uly sogaplardan Pes galmazlyk üçin hergiz mesjide gelmekligi nesip eýlesin. Hormatly musulman doganlar, geçen jumgalarymyzda Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň dokuz görnüş tanalyşynyň atlary bilen atlarynyň üsti bilen tanadyk. O atalarynyň atlaryny, eneleriniň adyny tanapdyk. We aýallar, zenanlaryny size tanadypdyk. We çagalaryny size tanadypdyk. Pygamberimiziň aýdan sözlerini, gep gepleýşi barada näme diýilýär Kurany Kerimde, onuň amal edişi barada näme diýilýär, ony size tanadypdyk. We onuň sahabalaryny size tanadyp, dokuzynjy görnüşi Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mugjyzalaryny size tanatmaklyk galypdy. Indi inşallah haýyşymyz Pygamberimiziň mewlidi, ýagny dünýä inmekligi ertir däli birun Rabiul Ewwel aýynyň 12-sine, ýagny bu gün 10-y Rabiul Ewwel aýynyň Pygamber Muhammed Aleyhisselamyň doglan güni geldi. Ýagny Muhammed Aleyhisselamyň doglan güni haçan? Rabiul Ewwel aýyň 12-si güni dünýä indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ol ertir däli birun. Şonuň üçin Pygamberimiziň mewlidi barada, mewlid diýilýän zat näme? Aýat-y kerimede barada näme diýilýär, hadysda pygamberimiz barada näme diýilýär, asyl pygamberi ulaldyp mewlid diýmek näme diýmek? Şul aýda pygamber aleýhissalam doguldy. Haky batyldan hakykady aýyryp, adamlary garaňkylykdan ýagtylyga getiren, iki äleme rahmet edip ugradylan we kyýamatda öz eliniň elin öz ummatynyň elinden tutup şefaat etmeklik rugsady berlen Muhammed aleýhissalam şul günde dünýä indi diýip Pygamberi ýatlap, oňa salawat aýdyp, onuň ahlagyny ulaltmak, onuň ahlagyndan bir zat ýatlap öwrenmeklik üçin bir üýşüp pygamber ýatlanylýar, pygamberimiz doguldy şul günde diýip. Ana şoňa mewlid diýilýär. Indi şony aýat-kerimelere görä pygamberimiziň pygamberimizi öwýän adamlaryň Allah Taala Kur'an-ı Kerimde selaha erdi şolar diýip dört sany sypat sanaýar. Kur'an-ı Kerim 7-nji surasynyň 157-nji aýatynda, şol aýatyň dogrusynda we pygamberimiziň eýleki pygamberlerden artykmaçlyk bir 6 sany sypaty bar, şony we Muhammed aleyhisselam pygamber bolmanka 10 sany özünde tapylan hal barada we mewlidi okamaklyk, ýagny pygamberimiziň doglan aýynda pygamber ýatlamaklygyň Dört çaryýarlardan delili nähili her dört çaryýar Hulefai Raşidinler Hazreti Abu Bekr Sıddyk radıyallahu anh we Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh we Hazreti Osman radıyallahu anh we Hazreti Ali kerremallahu vecih radıyallahu anhumlaryň aýdan sözleri pygamberimizi ýatlamaklyk şoň doglan gününde, doglan aýynda näme diýipdirler? We mezhep başylarymyz dört mezhep ähli sünnet we jemaatyň dört mezhebiň Mezhep başylary näme diýipdirler pygamberimizi ýatlamaklyk barada şol delilleri size inşallah şu juma, öňümizdäki juma we aňarky juma, şu juma bilen şu günki häzirki okaýan jumamyz bilen pygamberimiziň şu doglan aýynda üç juma bar, şu juma we ýene iki juma. Şonda inşallah Size şu zatlary tanatmaklykçy we soňkymyzy-da, şu dokuzynjy pygamberimiziň mugjyza görkezen mugjyzalarynam soňky jumamyzda jemlemeklikçi inşallah. Oňa-da sabyr, sabyr etsek ýeter eziz jemagat. Indi şu mewlid barada etmekligimiziň hem ýene-de bir sebäbi bar. Käbir ýalňyş akydasyny giden adamlar bar aralarymyzda. Mesjide gelýänlerem bar, olaryň gelmeýänlerem bar. Mewlid okamaklyk bedgat, ýagny pygamberimizi ýatlamaklyk ol öň ýokdy, şoňa meňzeş bir bahanalar tapýan adamlar bar. Şol mewlid bolanak diýýän adamlar gowja diňlesin, bolýamy we ýa bolanakmy? Biziň agzymyzdan däl, ol Hulafair-Raşidin we ol mezhepbaşylar Ähli sünnet wel jemagatyň alymlarynyň adyndan, olaryň agzyndan diňläň inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman doganlar, wagzymyza başlamakak, Mewlid nirelerde okaljak we haýsy günler okaljakdygyny size ýatladaýyn. Inşallah, ýurt baştutanymyzyň jany sag, başy dik bolsun, şonuň rugsat bermekligi bilen we Dindarlarymyzyň, dini müftüler, Türkmenistanyň müftüsiniň we din geňeşiniň başlyklarynyň rugsat bermekligi bilen altynjy gün, bazar güni, birlenji gün, ýagny Pygamberimiziň doglan gününden bir gün öň we bir gün soň we şol doglan güni üç gün Pygamberimiz mesjitlerde ýatlanyljak. Ertir altynjy gün Hezreti Şehitler metjidinde Köşüdäki öýle namazyny okap, şu öýle namazyň yzyndan ýatlanyljak, möwlid okaljak we ertir altynjy güni ikindi namazyny Azady Döwletmämmet Azady metjidinde we agşam namazyny-da Hazreti Abu Bekr Syddyk metjidinde Ody gün bazar günem öýle namazynda bu Aksa metjidinde, agşam namazynda şu Hezreti Omar öz metjidimizde we birlenji gün hepdäniň birlenji günü-de inşallah öýle namazyny Ärtogrul Gazy metjidinde, ikindi namazyny-da Hezreti Osman metjidinde mewlid okaljakdyr. Hemmäňiz inşallah gatnaşyň we pygamberimizi has takyk tanaň inşallah. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu tebaraka we taala Kur'an Kerimiň 7-nji surasynyň, ýagny Araf surasynyň 157-nji aýatynda şeýle diýýär: A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fellezine amenu bihi we azzeruhu we nasaruhu wettebe'un nurellezî unzile ma'ahu. Ulaike humul muflihun. Allah tebarek we taala aýdýar, şeýle bir adamlar Muhammed sallallahu aleyhi we selleme iman getiripdiler. Fellezine amenu şeýle bir adamlar Muhammed aleyhisselama iman getirdiler, ynandylar. Allah Taala aýdýar Kur'an-ı Kerimde. Muhammed sallallahu aleyhi we selleme sylag hormat tagzym edipdiler. Sylag hormat etdiler, oňa tagzym etdiler, ony ulaltdylar. Salat salam getirdiler. Muhammet sallallahu aleýhi we selleme kömek beripdiler. Kömek etdiler. Nämede kömek etdiler? Pygamberimiziň getiren dinini ymmatyna has gowy tanatmaklykda. Men musulman diýip, halal haram doly tanamaýan adama eziz doganym gel şul halaldyr, gel namaz okamalydyr, gel oraza tutmalydyr diýip, We men musulman diýip haramy doly tanamaýan adam doganym şu haramdyr, zynadyr, bu haramdyr, arakdyr, bu haramdyr, azartly oýundyr. Hawa, şuňa meňzeş haramlary pygamberimiziň ymmatyna öwreden zatlaryny öwredip şoňa çagyrmak we nehy eden zatlaryndan gaýtarmak, ana pygamberimize kömek bermek. We Muhammed aleyhisselama kömek beripdiler. We pygamber sallallahu aleyhi we selleme inen kitaba boýun bolupdylar. Wettebaun nurellezî unzile ma'ahu. Ýagny pygamberimize nazyl bolan näme? Nuruşşan, azimuşşan Kur'an-ı Kerime. Şu Kur'an-ı Kerimde pygamberiň getiren Kur'an-ı Kerimine boýun boldular. Şu dört sypat özünde bolan adamlar nejat tapan adamlardyr. Ulaike humul muflihun. Ulaika ana şolar kimler? Pygambere iman edenler we pygamberi ulaldyp oňa tagzym edip oňa salat selam aýdanlar, hormat edenler we üçülenji pygambere kömek berenler dinini ýaýmaklykda we pygambere gelen Kur'an-ı Kerime boýun bolanlar ana ulaika humul muflihun ana şolar şu dört sypat adamlar muflihunlar näme felaha erenler felaha eren ýagny nejat tapan kömek tapan Gutulyşa eren, ýagny haram, haram işler, haram ýollaryň yzyna düşüp, netijede Allanyň gazabyna duçar bolup, dowzaha ýanmaklykdan halas bolan adamlar şu dört sypat adamlardyr diýdi. Gaýtalaýan haýsy dört sypat adam? Pygambere iman eden. Geçen jumamyzda-da aýdypdyk. La ilahe illallah diýeniň bilen imanyň bitenek, Muhammedur Rasulullah diýip, Muhammed aleyhisselam Allah'yň Resuly diýip, yzyndan atiullaha we atiur Rasul. La ilahe illallah diýdiň Allah'y bildiň, bir bildiň, atiullah şu Allaha boýun bol. We atiur Rasul aýat. Muhammedur Rasulullah diýdiň, Muhammedem Allah'yň ilçisi diýdiň. O Allah da näme diýdi? Boýun bol şol Muhammed aleyhisselama diýdi. Ana, indi bu aýatda näme diýýär Allah Taala? Pygambere iman getiren we oňa hormat edip ulaldyp tagzym eden adamlar we oňa kömek beren adamlar. Dördülenjide. Oňa gelen Kur'ana boýun bolan adamlar felaha erdiler, gutuldylar diýipdir. Indi eziz jemaat şu dört sypatyň üstünde durup geçmeklikçi inşallah düşünersiňiz we haýyr taparsyňyz diýip umyt edýär. Indi gysgajyk şu Rabiul Ewwel aýyna Rabiul Ewwel diýilmekliginiň bir nemesi. Öň bu aýyň ady islam gelmeden öň Tişbin, Kanun diýip şuň ýaly atlary bar eken. Rabbi, Rabiq diýmek eziz jemaat ýaz diýmekligi aňladýar aslynda. Indi Rabiul Ewwel owwal gelen ýaz näme üçin? Şul yslam alymlary musulman aýlaryna at dakmaklyga üýşenlerinde, ine Aşyr aýy diýip birinji aýy Aşyra dakypdyrlar, soň Sapar aýy diýip, ine bulam üçünji aý Rabiul Ewwel aýy. Şuňa şeý diýip dakylmaklygyň sebäbi güýz aýynda bilýäňiz, hemmämiz şu günlerde güýz aýynda hasyl alynmaýar, meselem, garpyz, gawun, miwe. Şol döwürde şo o taýlaram arap ýurtlaram yssyrak ýurt bilýäňiz. Şo güýz aýynda gawun garpyz miwe bitipdir. Şol wagt, şol döwürde güýz aýynda. Şonda Rabiý diýmegem ýaz diýmek, Rabiul Ewwel, ýani owwalyndan öň geldi ýaz diýip, şol aýa şol at dakylyp şeýdibem galypdyr. Ýene bir adam Rabi Rabiul Mewlid diýip aýdylýar. Olam näme Pygamber Muhammed aleyhisselam şul aýda dünýä inensoň pygamberiň doglan aýy diýip hem at berýärler. Indi eziz jemaat, ýaňky aýatyň birlenji dört sany pelaha eren, gutulyşa eren adamlaryň birinji sypaty näme diýdik? Ol adamlar Muhammed sallallahu aleyhi we selleme iman getiripdiler diýdik. Indi şular dogrusynda Pygamber aleyhisselame iman getirmeli hemmämize wajyp. Dogry dälmi? La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Şahadat berip güwä geçýän men Allahdan başga ilahyň ýoklugyna we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu. We ýene şaýat bolup güwä geçýän men Muhammed aleyhisselam Allahnyň guly we rasuludygyna. Pygamber aleyhisselam hadys şerifinde aýdypdyr. Ana rasulun men adraktu hayyan we men yuladu ba'di. Men öz zamanamdaky diri adamlaryň da pygamberidirin we menden soňraky dogjaklaryň da pygamberidirin diýipdir pygamberimiz. Hakykatdan pygamberimiz öz zamanasyndaky we şu günümize çenli, şu günümizden hem kyýamat ahyra çenli boljak pygamber ynsanlaryň pygamberi. Ýene bir hadysda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Ana za'imun limen amana bi we aslama. Her kim maňa iman getirip musulman bolsa, men şoňa kefildirin diýipdir. Her kim maňa iman getirip musulman bolsa, eziz jemaat. Indi iman getirip musulman bolsa diýip aýratyn musulman bolsa diýip belleýänligi musulman bolmak, muslim sözi teslim bolan, boýun bolan. Ýöne pygambere iman getirdim, Men pygamberi pygamber bilýän diýeniň bilen pygamberimiz men saňa kefil geçerin diýdigi däl. Şeýtanam aleýhillâne-de bilýär pygamberiň pygamberdigini, Allanyň ilçisidigini. Emma ol Allaha boýun bolmaýar. Indi, hä, pygambere iman getirseň bolýan eken-ow diýmeli däl. Pygambere iman, maňa iman getirseňiz diýär, we musulman, muslim bolsaňyz diýär. Musulman bolsaňyz, ýagny boýun bolsaňyz, nä, pygamber pygamber bildim diýeniňden soň, şol pygamberiň saňa öwreden zatlaryny öwrenip durmuşyňda amal edip, nehy eden zatlaryndan gaçsaňyz, ana şonda men size kefildirin diýdigi şo. Hä, pygambere iman etseň bolýan eken-ow diýip, binamaz gezibermeli däl. Ýene-de pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys-y şerifinde aýdýar, Muhammedun fariqun beýnen nasi. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem adamlaryň arasynyň farygydyr, ýagny saýlananydyr. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ol bir nurdan, ol bir nurdan Allah Teala halk etdi, ol insanlaryň içinde saýlanan bir pygamber. Hadys dowam edýär, Fe'etba'uhu hizbullahu we muhalifuhu hizbuş-şeýtani. Ýagny, şu Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşenler Hudaýyň diýenini edip Hudaýyň topary bolan adamlar, Hudaýyň saýlan adamlarydyr. Muhammet sallallahu aleýhi we selleme ters bolanlar, onuň diýenini etmän, onuň sünnetini tutmaýan adamlar, ony inkär edýän adamlar şeýtanyň toparlaryndandyr. Şeýtanyň leşgerlerindendir diýip. Ýene bir hadysda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Ana hazzukum minel enbiýai we antum hazzi minel umami. Ýagny, eý ymmatym diýipdir. Eý ymmatym, pygamberlerden siziň paýyňyz diňe mendirin diýýär pygamber. Ýagny, alhamdulillah, Allaha şükürler bolsun ki, pygamberlerden Muhammed aleyhisselam biziň paýymyza düşüpdir. Pygamber, men-de siziň pygamberiňizdirin, meniň-de paýym sizsiňiz diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ýani, meniň paýym sizsiňiz, siziň paýyňyz mendirin, şoňa şükür ediň diýdigi şo. Onuň üçin Pygamberimiz ýene bir hadysynda aýdýar: "Ýa eýýuhen-nas, innema ana rahmetun muhdadun muhdatun." Ýagny, eý adamlar, men bir rahmetdirin. Size hediýe, sowgat edilen, size bagyşlanylan bir rahmetdir diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özi aýdýar şony. Men bir size sowgat edilen bir sowgat we bir rahmet sowgadydyr diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Näme üçin beýle? Çünki pygamberiň diýenini alan adam bu dünýesiniň bagtyny tapdy we o dünýesiniň-de bagtyny tapdy. Iki ýeke ýalňyşlyk edäýenem bolsa, ahyry Allaha sežde eden bolsa, kyýamatda näme? Allah Taala Şeýle bir rugsat berjek pygamberimize, Eý Resulym, saýla, isläniňi. Ahyr maňa sežde eden bolsa, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen bolsa kalben, men şonuň günäsini geçeýin diýip, pygamberime şefaat etmeklige rugsat berjek. Ana şonuň üçin pygamberimiz näme diýdi? Men size bir rahmet sowgadydyryn diýdi. Ene eý jemaat, gepiň gysgasy ähli selah boljak adamlardan, dowzahdan gutuljak adamlardan birinji sypatyny tanadyk, näme pygambere iman getiren adamlar. Indi ikilenji sypaty Muhammed sallallahu aleyhi we sellemi tagzym eden, ulaldan adamlar. Ýani Mewlid okalanda näme edilýär? Pygamberimize tagzym edilýär, pygamberimiz hormatlanyp, ol ýatlanylýar, onuň sahabalary ýatlanylýar, oňa bir şygar, goşgy, ilahi aýdylýar, ony ulaldylýar. Tefsirlerde şu aýata şeýle tefsir beripdirler, giňişleýin düşündiriş beripdirler. Bismillahirrahmanirrahim. Yejibu alel ummeti en yuazzimuhu sallallahu aleyhi ve selleme ve yuvakkiruhu fi cemi'il ahvali fi hali hayatihi ve ba'de vefatihi fe innehu bi kaderi izdiyadi ta'zimihi ve tevkirihi fil kulubi yezdadu nurul imani. Ýagny, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi hemme ýagdaýlarda ulaltmak ymmatynyň boýnuna wajypdyr diýipdir tefsirçi alymlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ölensoň hem ta, ölensoň hem ulaldyp tagzym etmeli, dirikä-de tagzym etmeli. Näçe Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tagzym edip, hormat goýdugyňça, şonça ýürekdäki iman nury köpeler, Onuň üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi ulaltmak gerek, çünki Pygamberimizi Allatagalanyň özi ulaldýar diýdi jemagat. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'iň dördülenji surasynyň 113-nji aýatynda şeýle diýýär. Biz insanlara ulaltmaklyk wajyp boldy. Näme üçin? Çünki Allah ulaltdy ol pygamberi. We aýat-y kerimede Mewlid okamaklyk bolanok diýýän adamlar berk bellesin, Allah Tagalaň özi ulaldýar aýat-y kerimede we aýdýar, dördülenji suranyň 113-nji aýatynda, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, We kâne fadlullahi aleýke azîmâ. Sadakallahul azim. Hudaýyň saňa beren fazly-keremi uludyr. Beýikdir diýdi. Ýene bir aýatynda, bäşilenji suranyň on bäşinji aýatynda Allahu Teala näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öwüp? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Kad ja'akum minallahi nurun. Sadakallahul azim. Hudaýdan size bir nur geldi diýipdir. Hani Ähmiýet berip aýdypdyr, Hudaýdan size bir nur geldi. Men size bir nur ugratdym, ýöne bir zat ugratmadym diýipdir. Häzir soňunda sypatlarynda gelýär inşallah. Pygamberimiziň kölegesi ýere düşmedik. Onuň diňe eşiginiň kölegesi düşen pygamberimiziň. Meselem, kellesinde kellesi bar bolsa, boýnunda çenden köýnegi bar bolsa, şul karalyk kölege düşmedik. Çünki onuň bedeni, jesedi nur, ol biziň bedenimiz ýaly beden däl. Emma üstündäki eşigi ol bir jisim. Muhammet Aleyhisselamyň nury ýere düşmedik. Ýere düşäýse-de, egni başyndaky üstündäki egin eşiginiň hawa üsti düşen, kölegesi düşen ýere. Şonuň üçin Allah Taala men size bir ýöne zat ugratmadym, nur ugratdym diýip Allah Taalanyň özi öwüp dur Kur'an-ı Kerimde. We Pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň özi näme diýýär özi barada? Bismillahirrahmanirrahim. Awwala ma halakallahu nuri. Ýagny Allanyň birinji ýaradan zady meniň nurumdyr. Allah Taala ilki meniň nurumy halk etdi diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ýene bir hadysynda näme diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Allanyň adyndan aýdýar. Bagyşlaň hadys. Awwala ma halakallahu ruhi we Allanyň owwalky ýaradan zady meniň ruhumdyr. Ýani owwalky ýaradan zady meniň nurum we meniň ruhumdyr diýipdir Allanyň Resuly. We Pygamberimiz Allanyň adyndan aýdýar, Allah Tagala näme diýýär? Lawlaka lawlaka lama halaktul aflak. Eý Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, sen bolmasadyň, sen bolmasadyň bu barlygy, dünýäni ýaratmazdym diýipdir. Ana, Allahu tebaraka taalanyň özi ulaldyp Pygamberimiz sallallahu aleyhi we selleme hormat goýup dur. Ýene bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Kuntu nuran beýne ýedeý Rabbi azza we jelle qabla an ýahluka Adamu bi arbaati aşrati alf amin. Ýagny, Allah tebarek we taala Adam aleyhisselamy ýaratmazdan öň 14000 ýyl öň Men Hudaýyň garşysynda duran bir nurdum diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň gepi ýalana çykarma diýdi jenap. Muhammed aleyhisselam näme? Adam aleyhisselam ýaradylmazyndan 14 müň ýyl öň men Allanyň öňünde duran bir nurdum diýipdir. Hatda bir gün Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna Cebrail aleyhisselam gelýär. Dosty Cebrail aleyhisselam gelýär. Ey dostum, ey Cebrail diýýär. Seniň ýaşyň näçe diýýär. Sen öz ömrüňi bilýäňmi diýýär. Sen näçe ýyl bäri halk edildiň, halk edileniň, ýaradylanyňa, ömrüňe, ýaşyň näçe boldy seň diýende, Jebraýyl aleýhissalam jogap beripdir, Ýa Resulallah, men öz ömrümiň näçedigini, ýaşymyň näçedigini bilemok. Ýöne men bir zady bilýän diýipdir. 70 müň ýyldan bir ýyldyz dogýar, bir nur dogýar, şeýle bir owadan ýyldyz dogýar. Men şol 70 müň ýyldan bir gezek dogýan ýyldyzy 70 müň gezek gördüm, şona bilýän diýipdir. Bak, 70 müň ýyldan bir nur dogýar, bir ýyldyz dogýar, men şol nury ýyldyzy 70 müň gezek gördüm diýipdir. 70 müňi 70 müňe köpeltmeli bolýar-da. Onda Muhammet aleýhissalam ol serwer kainat, ol ýaradylmagynyň sebäpkäri diýipdir, Eý, Jebraýyl! Sen şol 70 müň ýyldan bir gezek görýän, 70 müň ýyldan bir gezek dogýan ýyldyzy 70 müň gezek gören ýyldyzyň nämedigini, nämäň nurdugyny bilýäňmi diýipdir. Onda Jebraýyl aleýhissalam, Ýok, ýa Resulallah, bilemok diýipdir. Onda aýdypdyr, Eý, Jebraýyl aleýhissalam, bilmeseň şony berk belle, şol meniň nurumdyr diýipdir. 70 müň ýyldan bir gezek dogýan ýyldyz, nur, ony-da 70 müň gezek görüpdir Jebraýyl aleýhissalam. Ýani owwalda Allah Taala Pygamber aleýhissalatu wessalamyň nuruny ýaradyp goýan. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öz aýdýar, Fuddiltu alel enbiýai bi sitti u'titu jawami'al kelimi. Ine eziz jemaat, hälki aýdanymyz näme? Meniň beýleki pygamberlerden alty zatda artykmaçlygym bardyr diýipdir. Ýagny eýleki pygamberlerden pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň alty sany artykmaçlygy bar. Alty sany aýratynlygy bar eken. Inşallah şony şonam size tanadaýlyň. Bismillahirrahmanirrahim. Birlenjisi, maňa jowamyl kelim berildi. Men jowamyl kelim diýen öňki wagtlarymyzda da aýdypdyk eziz jemaat. Näme? Pygamberimiz eýleki pygamberlerden birinji artykmaçlygy Pygamberimiz şeýle bir söz gepleýärdi, şeýle bir owadan düzüp, Allah Tagalanyň ylham bermegi bilen şeýle bir sözleri düzýär-de bir gysgajyk gep gepläp goýberýär. Şol gep bir sagat, iki sagatlap düşündiriljek gepi kän manyny öz içine alýan eken. Ana, birinji eýleki pygamberlerde şo ýok eken. Eýleki pygamberlerden birinji artykmaçlygy men jewamagyl kelim, ýagny gysgajyk bir owadan söz gepläp, kän manyny aňladýan söz geplemeklik maňa berildi diýipdir. Ikilenjisi, Pygamberimiziň eýleki pygamberlerden artykmaçlygy wa nusirtu bir-ru'bi, ýagny maňa duşmanyň ýüregine gorky salmaklyk bilen kömek berildim diýipdir. Ýagny eýleki pygamberlerden ýene-de bir artykmaçlygy pygamberimiziň eger watanyna haýynlyk edip, ar-namysyna degjek bolup, ýurduny aljak bolup duşman, erbet pikirli duşman pygamberimize çozjak bolsa, pygamberimizden bäş-alty sanyjak esgeri bilen Yüz sany goşunyň garşysyna hüjüme ýörese, Allah Tagala şeýle bir artykmaçlyk beripdir pygamberimize. Garşydaky daýaw-daýaw goşunlar pygamberimize azam bolsa, ol goşun pygamberimiz hüjüme gelende, şeýle bir Allah Tagala ol goşuna, garşydaky kafir duşmana bir gorky salýan eken, olar kalbyna bir howul düşüp, aljyrap näme edýänlerini bilenok. Ana, bu-da maňa berildi diýipdir, eýleki pygamberlere berilmedi diýipdir. Üçülenji pygamberimiziň artykmaçlygy eziz jemaat, we uhillet liyel ganaimu. Üçünji, Allah Taala olja mallaryny maňa we meniň ümmatyma halal etdi diýipdir. Bu diýdigi, öňki ümmatlar kafirler bilen uruşsa, olardan galan olja ýak diýip Allah Taala buýurýan eken, olar kafirlerden galan oljany we zatlary ýakýan ekenler Allanyň buýrugy bilen. Emma Muhammet aleyhisselam maňa bir artykmaçlyk berdi Allah Taala diýipdir. Eger kafirler bilen erbet pikirli adamlar, duşmanlar bilen uruşmaly bolsa, olardan urşamyzda, üstün çykamyzda näme galsa, şony men ümmatyma paýlamaklyk maňa berildi diýipdir. O da bir artykmaçlygym diýipdir. Dördünji pygamberimiziň artykmaçlygy eýleki pygamberlerden we ju'ilet liyel ardu mesjiden. Ýagny Ýeriň hemme ýeri durşuna mesjit aýlandyryldy meniň üçin diýipdir we meniň ymmatym üçin. Ýagny öňki Ysraýyl ogullary, öňki ymmatlar ybadat etjek bolsalar, ýa Beýtul Mukaddese gelmeli, Aksa, Iýerusalimdaky, ýa-da ýörite ybadat etmek üçin bellenilen özleriniň mesjitleri, ybadat jaýlary bar eken, şoňa barmasa, şol ýerlerden başga ýerde ybadatlar kabul bolmaýan eken. Emma Muhammet aleyhisselama berlen artykmaçlyk bize, Muhammet aleyhisselama we onuň ummatyna bize ýeriň ýüzüniň hemme arassa bolan ýeri biz üçin mesjit, biz üçin namaz okamana arassa ýer. Şaýat arassalygyna bir şübhäň barmy? Egniňdäki donuňy ýazsaňam, alagada bir namazlyk sejjade ýazaýsaňam, ýeriň ýüzüniň hemme ýerine biz arassa bolan ýeriň hemme ýerine namaz okamaklyga hakymyz bar. Ana, Pygamber Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň eýleki pygamberlerden bäşilen-de artykmaçlygy eziz jemaat, we ursiltu ilel halqi kaffatan. Men hemme halkyň, hemme milletiň pygamberi boldum. Öňki pygamberler eziz jemaat belli bir ýurda we ýa belli bir halka iberilýän eken. Belli, meselem, Ysraýyl ogullaryna we ýa şuňa meňzeş, ýa Lut kowumyna, Lut aleýhissalam Seddum kowumyna, diňe Seddum kowumynyň azgynlaryny düzetmeklik üçin diňe Seddum kowumyna iberilen bir pygamber. Lut aleýhissalam. Şuňa meňzeş, eýleki pygamberler belli bir millete we ýa belli bir ýurda pygamber edip ugradylar. Pygamber sallam näme? Men hemme halka özi dünýä inip pygamberlik 40 ýaşynda sen pygamber diýip saýlanylandan gününden bäri kyýamat ahyra çenli diňe ynsanam däl, jyn u ynsan hemmesine pygamber edip saýlandy pygamberimiz. Jynlaryň hem pygamberi, pygamberim şu günümize çenli we günümizden ahyr zamana kyýamat ahyra çenli ynsanlaryň hem pygamberi. Altylanjy pygamber Muhammed aleyhisselamyň eýleki pygamberlerden artykmaçlygy eziz jemaat we hutime bin nebiyyune ýagny meniň bilen pygamberler soňluk tapdy diýipdir. Ýagny soň Allah'yň bir adaty bir pygamber dünýeden ötýärmi, Allah'y ýatladyp duran, halal haram tanadyp duran ýene bir pygamber döredýär. Ýene ol ölse ýene birini, o bolsa çagany meselem Ibrahim aleyhisselam pygamber Ismail aleyhisselamyň Ishak ogly, oň ogullary Ýakup aleyhisselam. Şeýdip pygamberler yzly-yzyna pygamber gelip durdy. Emma men boldy, hatm edildim, durduldym. Pygamberleriň iň soňkusy men. Menden soň pygamber gelmeli däl edildi. Ana, Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam menden soň pygamber gelmeli däl edildi diýdi. Ýani Muhammed aleyhisselamdan soň pygamber bolmaly däl. Ahyr zaman pygamber, iň soňky pygamber kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ana ey jemaat. Allah tebarek ve taala'nın bize rahmet edip ugradan ol pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat salamlar bolsun. Eziz jemaat Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in o aýatlarynda 20-nji suranyň 107-nji aýatynda biz mu'minlere näme diýip pygamber aleyhissalamy buşlap Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alamin. Sadakallahul azim. Ey Muhammed aleyhisselam, men seni älemlere rahmet diýip iberdim diýipdir. Älemler, iki äleme rahmet edip iberdim diýipdir. Hatda Pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber bolmazyndan öň on sany haly bar eken. On sany artykmaçlygy bar eken eýleki adamlardan. Indi onam size tanadaly inşallah başardygymyzdan. Şol on sany pygamber hem pygamber sallam ente 40 ýaşap pygamber diýip yglan edilmezinden öň 40 ýaşamaka on sany artykmaçlygy bar eken. Onam musannyflar, kitap ýazyjy alymlarymyz, dini kitap ýazyjy alymlarymyz hata geçiripdirler, kitaba geçiripdirler. Bu aýdylýar. Hussa nebiyyuna bi aşri hisalin lem yahtelim kattu ve ma lehu zilalun. Birinji, Pygamber aleýhisselam ihtilam, ýagny şeýtanlamak bolmady Pygamber aleýhisselamda. Ýigit wagtynda-da, ýagny eziz jemaat ihtilam diýýäni dogry düşüniň, ýaş öýlenmedik oglanlar düýşünde bozulýandyrlar, şeýtanlar. Onuň gusul almaly bolýandyrlar. Indi öýlenenlerde-de käbirlerinde bolup bilýärdi, öýlenmedikde-de bolup bilýär. Şul pygamberimize hiç haçan bolmadyk zat şul. Beýleki adamlardan artykmaçlygy ol bir nur, hiç haçan pygamberimiz ýaş wagtynda-da, öýlenen wagtynda, ýigit wagtynda hiç wagt pygamberimiz yhtylam bolmadyk, düýşüne şeýtanlamadyk pygamberimiz. Ikilenji artykmaçlygy pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň onuň kölgesi hiç haçan ýok eken. Pygamberimiziň kölgesi bolmadyk. Ýani şul onuň bedeni nurdan bolansoň nuruň kölgesi bolmaýar diýdi. Onuň bolsa şu egin hälki aýdyşymyz ýaly egindäki lybasy, lybasynyň köýnegi jisim bolansoň bolaýmasa, öz nury, öz nurunyň bedeniniň meselem aýdaly pygamberimiz haj döwründe diňe ihramly bolsa, şu ihramynyň kö bir adam boýdan başa kölegesi düşmeli näme? Ihramynyň kölegesi düşer diýe, galan ýeriniň kölegesi düşmez diýe. Çünki ol nur, nurun ala nur. Ha, üçülenji artykmaçlygy Pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň wal ardu ma yahruju minhu tabtali'u kedalika az-zubabu anhu mubtani'u. Mumtani'u. Pygamber aleyhisselamyň mübarek içinden näme çyksa, şol çykan zady derrew ýer ýuwdýardy diýipdir. Peşew bolsun, uly meýdan bolsun, pygamberimiz Indi ymmatyna istinja almaklykda, täret almaklykda görelde, ýöne pygamberimiziň peşewi bolsun, uly meýdany bolsun, şu çykdygy ýer ýuwudýan eken. Ýetýän eken. Gömmek ýa aýratyn bir ýere gitmek gerek däl eken. Göni ýer ýuwudýan eken. Ana bir artykmaçlygy. O da üçünji artykmaçlygy. Dördülenji artykmaçlygy pygamberimiz sallallahu aleyhi we selleme hiç haçan siňek gonmaz eken. Siňek, hatda şol bir nasikomy diýerse, bir kiçjikde bir jandar, şolaram Pygamber aleyhissalamy tanar eken. Hatda Pygamberimiz ýörän wagtlarynda ösüp duran otlar, ösüp duran güller, daşlar Esselamu aleyke ya Resulallah diýip tagzym eder ekenler. Şonuň ýaly Muhammet aleyhisselamyň jansyz we jandar kiçijek jandarlaryň arasynda hormaty bolan pygamber. Hiç pygamberimiň üstüne siňek köp ýerik barsa-da siňek gonmadyk pygamberimiň üstüne. Ana, bäşilenji artykmaçlygy pygamber aleyhissalatu vesselamyň Tenamu aynahu kalbuhu la yenamu min halfihi yara kema yara amama. Pygamber aleýhisselam uklap ýatanda gözi ýumuk ukudadyr, emma ýüregi oýadyr. Indi şeýle bir uklap ýatsa diýede bir adama myrlap bir gowy daşyndan bildirýär-ä gowy uka gidenligi, beýnisiniň gowy uka öçenligi. Pygamberimiz şonuň ýaly ukuda wagtynda üç-dört sany adam ýanyna gelip iki sagat gürrüň edäýsin. Oýansa, pygamberimiziň kalby uklamadyk, beýni uklasa, gözi uklasa-da. Hiç pygamberimiziň kalby uklamady. Şu Allany zikir edip duran. Oýanandan soň şu oturan adamlaryň eden gürrüňleriniň hemmesine jogap berip, eden gürrüňleriniň ýalňyşyny aýdyp, dogrusyna berekella berip biler eken pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ana-da bu-da bir artykmaçlygy pygamberimiziň. Indi altylanjy artykmaçlygy pygamberimiziň Muhammed aleyhisselam arkasyndaky zady, öňündäki zady görüşi ýaly görýän eken. Şuma otyrsyňyz, arkaňyzda kimiň otyr, näçe adam oturanyny bileňiz-a. Emma Muhammet aleyhisselam şu öňüne seredip otyrka-da Allah Tagala şeýle bir artykmaçlyk beripdir. Arkasyndaky, ýeňsesindäki zady edil ýeňsesinde gözi bar ýaly, öňündäki zady görşi ýaly görýän eken Muhammet aleyhisselam. Ýedilenji pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem artykmaçlyk edil jemaat. Lem yetetâeb kattu ve hiye sâbi'atu vulide mehtunen ileyhâ tâbi'ahu. Ýagny Pygamber aleyhisselam hiç wagt pallamandyr. Ýagny ynsany bir wagtlar bir uka uka gidip ýa-da wagtynda adamlar pallaýandyr eziz jemaat. Alymlarymyz näme diýýär? Et-tesaubu mineş-şeýtan, ýagny pallamaklyk şeýtandandyr. Bu diýdigi pallan aýdan şeýtan diýdigi däl. Ýagny pallamaklyk şeýtandandyr diýýäni adam şu bir sogap işe daljak bolup, bir gowy işi etjek bolsa, şu ýa kämahallar sogap iş edesiňiz, namaz okasyňyz, aý kazam alaýyn, nefil okaýyn, Kuran okaýyn, zikr edeýin diýseň, şu ukyňy tutman ýadaw dälem bolsaň, pallap ukyňy tutdurýarlar. Şu şeýtanyň bir waswasasydyr diýýär. Pallamaklyk şeýtanyň bir waswasasydyr diýýär adamyny azdyrmaklykda, ýaltalyga ertmeklikde. Şol hal pallamaklyk Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemde bolmandyr eziz jemaat. Indi sekizlenji Pygamberimiz Muhammed Mustafa. sallallahu aleýhi we sellemiň eýleki adamlardan artykmaçlygy entek pygamber bolmanka artykmaçlygy. Pygamber aleýhisselam eneden doglanda sünnet edilen we göbegi kesilen görnüşde. Ýagny hatda rowaýatlarda aýdylýar, Muhammet aleýhissalamyň enesi Hazreti Emine radiyallahu anha Indi dogurmaklyga burgusy tutan wagtynda habar edilýär-de, ýörite göbegene lan pylana dogurjak bolýar çaga diýip. Şonda şo göbegene şol döwürdäki çaga dogurjak aýallaryň burgusy tutanyna ýetişip, göbegini kesip, çagany ýuwup arassalap berýän ene gelipdir diýýär. Şol aýal gürrüň berýär diýýär, nämäni? Şeýle diýýär, Ta'rifu d-dawabu hina yarkabu ta'ti ilayhi sur'atan la tahrubu. Ha, bagyşlaň, bu ýaňky arapça metnini okanym yzyna dokulan sypaty. Ýaňky aýal gelen wagtynda pygamberimiz aýdypdyr, Eminäni men dogrumyna göbek ene bolmana gelemde, ol doglan Muhammet owadan bir nur görnüşdedi we onuň göbegi kesilip, özi burulan we sünnedi edilen görnüşdedi. Türkmenlerde bir söz bar, taňry kesen diýendirler. Kä adamlarda Hydyr gözlenen adamlar diýilýär, ýene diýilýär. Ýagny doglandan eýýäm sünnetli doglan. Pygamberimiziň bir çaga doglanda ony çaga dogurdýan dogtorlar bilýändirler. Göbegi kesilmeli, onam daňylmaly, bir onuň ýuwmaly, ony bir hapa ýerden çykar. Emma pygamberimiz ter-temizje, arassaja göbegem arassaja kesilen we sünnet edilen görnüşde, nur bir owadan görnüşde doglupdyr diýýär. Ana, bu-da bir artykmaçlygy. Indi Pygamber Muhammet aleyhisselamyň dokuzynjy artykmaçlygy eziz jemagat. Ta'rifud-dawabu hina yarkabu ta'ti ilayhi sur'atan la tahrubu. Bu-da Pygamberimiziň dokuzynjy artykmaçlygy. Pygamber aleyhisselam bir aýak ulaga münen wagtynda şol aýak ulagy eziz jemagat Hamala pygamberimiz tanap pygamberimiz gelende şoňa boýun bolmaly öwredilen ýaly şu pygamberimizi münmäne haýsy ulag eşege bolsun gatyra bolsun düýä bolsun ata bolsun gelimi boýun diýýär. Owsaryndan tutup biri bu şuna ata münjek bolsaň biri saklamasa durmaýar. Aňsat aňsat öwrediläýmese. Emma pygamberimiz haýsy ulaga münesi gelse münesi gelsin diýýär. At boýundyr, bu at bolsun, gatyr bolsun, eşek bolsun, düýe bolsun tapawudy ýok. Şu ulag boýunjygyny burup durandyr diýýär. We münenden soň barjak ýerine baryp, düşürse şuna bir ýere düşseň, atyňy bir ýere baglamasaň, ot diýýär, ýene bir zat diýýär, gidiberýär. Haýwan-da. Emma pygamberimiziň münen ulagy täki şo pygamberimiz baran ýerinden turýança bytnamazdy diýýär. Daňmak gerek bolmaz, daňdyrmazdy pygamberimiz. Deňden durar diýýär diýýär. We eger pygamberimiz şol ýerden turup gaýtjak bolsa, pygamberimiziň şeýle indi gaýtmana niýeti bilen gelýänligini görse, şol jenewer düýe bolsun, at bolsun, näme bolsun, ylgaga-da barar eken. Edil adam ýaly ylgaga-da baryp, çala başyny egip durar eken pygamberimize. Ana bu-da entek pygamber bolmanka, pygamber saýlanylmaka hemme münjek ulaglary hamala pygamber bilen düşünişýän ýaly, pygamber bilen dost ýaly onuň öňüne gelip boýun bolup durar eken. Indi onlanjy sypaty eziz jemaat, Pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň pygamber bolmazyndan öňki on sypatynyň onlanjysy. Ýa'lu julusuhu julusel julusai sallallahu aleyhi subhan we mesa'en we mesa'en Pygamber aleyhisselam bir märekede otursa hemme adamdan rüstem, üstün, ýokary görünýärdi. Ýogsam göwresi halk halkyňkydan uly göwrede däldi diýýär. Ýani Pygamber aleyhisselam özi bir Orta boý, görme-görkli, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem görme-görkli bolan, emma iri-iri adamlar bolan o döwürlerde, iri-iri, daýaw-daýaw, kaşaň-kaşaň, o abraýly-abraýly, gowy-gowy geýnilgi, baý-baý geýnilgi adamlaryň köp toplumly ýerinde märekede oturan bolsa, Pygamberimizde şeýle bir aýratynlyk bardy diýýär, märekäň içinde saýlanar durardy diýýär. Märekäň içinde saýlanar durardy. Şeýle bir nuranady. Hamala pygamberimiz bir zat gürrüň berýän ýaly her kim şeýdişip gararyplar. Hatda pygamberimiz iýip-içip oturan bolsun ýa ýöne bir zat bilen meşgul bolup oturan bolsun, ýa birine gürrüňdeş bolup oturan bolsa, indi pygamber dälkä, Beh, şu oturan adam kimkä şeýle nurana, şeýle üýtgeşik diýip, her kimiň ünsüni çekýärdi diýýär pygamberimiz. Şonuň ýaly pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň entek pygamber saýlanylmaka artykmaçlygy bardy eziz jemagat. Indi jumamyzyň wagtam tamam boldy eziz jemagat. Indiki jumamyzda inşallah pygamberimizi şeýdip öwüp, şeýdip tanap, onuň doglan aýynda dünýä inen aýynda batyldan hakykaty aýyryp. ynsanlygy garaňkylykdan ýagtylyga getiren aýynda pygamberimizi ýatlamaklygyň dogrudygyny indiki jumamyzda Hulafair-Raşidinleriň we Ähli sünnet wel jemaatyň mezhep başy ymamlarynyň aýdan sözleri bilen dowam etdireris inşaallah. O günleri Allah Tagalanyň özi saglykda salamatlykda hemmämizi nesip eýlesin. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu teala ala hayr halki Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ey bar Hudaýa Peygamber aleyhissalatu vesselam hormatyna biz ejiz we asi günäkär benden günälerini af eýle. We ýurt baştutanymyzyňam, halkymyzyňam, bütin tanaýan tanamaýan ümmeti Muhammediniň günälerini af eýläp, kyýamat mahşer gününe rahmetiň bilen razy bolup, Peygamber aleyhissalatu vesselamyň şefaatyna nail eýlegeý sen ya Rabbi. Allahumma Rabbena atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaban nar. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer. Allah. Cümle. Eziz jemaat, daşaram sowuk, daşarda oturmaly bolmasyn. Bir öňki ýerler, boş ýerler bar bolsa özüňizden bilip süýşe görüň. Çala dykylyşybrak otursaňyzam gaýrat ediň. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.